Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulman doganlarym, elhamdülillahi we minne gelip ýetdik Şaban aýa. Erejep aýy geçen aý. Bulaý Şaban aýy, öwdäki aýda näme? Ramazan aýy. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem öz mübarek bir eden dogasy bar ki, Ýa Rabbi Allah, Allahümme barik lena fi Rejebe we Şaban diýipdir Pygamberimiz. Ýa Rabbi Allah, Erejep aýda, Şaban aýda bize bereket ber diýipdir. We belligna Ramazan. Ýa Rabbi Allah bizi Araz aýda ýetirewer diýipdir. Oň şu taýdan çyndan gerekli ki biz hem şu dogany Erejep aýyň başlamaklygy bilen näme bilen näme etmek gerek? Okymaklyk gerek. Umyt etme Allah tebarek we taala bizi näme etsin? Araz aýy hem ýetirsin. Ýöne gynansak-da her ýylda şu Erejep aýy başlanda, Araz aýy başlanda ýa başlamaka ýa Şaban aýyň içinde bir geň-geň gürrüňler fezaýy mejazyda ýaýratýarlar. Bir bir topar namaz bejerilipdir, bir topar araza bejerilipdir. We şoň üstünden bir geň-geň sogaplar bar diýip-de jamada neşr etýärler. Gynansak-da şol ýaýradylýan mekdepler Henefi mezhep boýunça musulman doganlarym dogry däl. Älcemle şu gün indi bir däne klip ýaýratdylar. Bir äjip suratynda pagş edipdirler. Bir musulman ahun doganymyzyň biri gürrüň berýär. Her kim Şaban aýyň awwalky gijesinde 12 rekat namaz okysa, osam her rekatynda alhamdan sonra 5 däne kulhuwalla goşsa, oňa 12 müň däne şehidiň sogaby beriljek diýipdir. Eneden dogma ýalak boljak diýipdir we 80 güne çenli külen günä ýaryljak diýýär musulman dogan. Ýani şeý diýipdir o ahun aga. Adres nire Nezhatul Mejalis awwalky jildinde 194-nji sefesinde. Hadis boýunça fetwa berýärler, bilýäň? Musulman dogan dikkat ediň öde. Hadis boýunça fetwa berýän adam sen bilşiň aňyna bir gürrüň bardyr. Sen eger Hanefi mezhep bolsaň, mezhebiň bilýän bolsaň, bir mezhebe durmaklygy bilýän bolsaň, Hanefi mezhebiň şo bir muteber kitabyndan fetwa bermese, sen bil ki şoň aýdyp duran gürrüňinde näme bir gürrüň bar. Nädekem bolsa, şu meňeldäki kitap Mejmuatur Resail ulama musulman doganlarym bardan okydan görüň. Mejmuar Resail Allama Leknewi rahmetullahi aleyh näçe jilt? 6 jilt şuň 5-nji jildinde awwalky babynda Al-Atharul Merfu'a fil Ahbarul Mewdu'a diýip Allama Leknewi rahmetullahi aleyh kitap düzüpdir. Şu bölek gürrüňde nämäň üstüne? Tamam şu bärden bejerilen namazlyň üstüne, bärden bejerilen arazalyň üstüne, bärden bejerilen ybadatlyň üstüne, otam şu täze musulman dogan Allama Leknewi rahmetullahi aleyh Hanefi mezhebiň has muhakkyklarynyň biri şeýle bir namazlar, şeýle bir bejerilen zatlaň hemmesi bärden ýalandan bejerilen zatlar we şular musulman doganlar mana hem dogry däl diýip aýtýar. Derkul göze dykgat ediň, Erejep aýda araza tutmaklyk mustahap. Hiç bir günüň başga günden parhy ýok. Şaban aýda şeýle. Şaban aýynda bar ahym araza tutmaklyk mustahap. Hiç bir günüň başga bir günden bir has bir fazyleti ýok. Bir bir fakat bir ýagny Şaban aýyň 15 günüň hakynda bir has bir fazylet gereklik ýagny şo gün araza tutmaklyk başga günlerden ýagny bir mustahabrak diýen mi näme formaga edýän. Hulasa şoň hakynda bir has rowaýatlar bar. Onda-da palança togap bar diýen gürrüň ýok. O-da näme? Mustahap musulman dogan. Şundan göňde ştada başga bir gürrüň ýok. Onam şun ýalak bärdäki bejerilen gürrüňlere Şulara ynanmaklyk gerek musulman dogan. Men geçen jeleselerde aýtdym awada bärden bejerilen namazlaryň bir has alamaty bar. Hanefi mezhep boýunça nefil namaza tertip ýok. Näme tertip ýok? Alhamdan soňra palan okymaly diýen tertip ýok. Hanefi mezhep boýunça nefil namazlaryň öz bir düzgüni bar. Guşluk namazy bar, eşrak namazy bar. Şoňa meňzeş tähejjüd namazy bar, şoňa meňzeş bar ahim awabin namazy bar. Şulaňara Pygamber Hudaýam has bir tertip düzüpdir. Emma bärdäki şi bejerilen namazda bar-a, her bir nefil namaz ki, şu alhamdan sonra palan zat okymly diýip aýdylsa, bil şo bärden bejerilen namaz şo. Şo dogry namaz däl, şo ýalandan bärden bir topar näme etdirler bilýäňmi? Dil ýüwrükli aýdypdyrlar we bolar bolmaz adamlar-da muny kitap edip soň düzüpdirler. Elbetde bir zat bar, nagadar kitaplar ýazylypdyr, arada ulukan-ulukan ulamalar nusbet, nisbet berýär. Falany, falany diýip, musulman dogan, muhakkak ulamalar Şol ulamalardan şu kitapda sabyt däl diýip aýtýarlar. Ajaba Allam Leknewi rahmetullahi aleýh şuň mukaddemesinde ýaňky şu bäşden jildinde bar-a Mejmu Risalaň. Gaw şuň üstünde musulman doganym gürrüň edipdir. Onam şu taýdan şeýle bir aýdylýan gürrüňlere etimat etmeli däl we bi ahun agaň beren gürrüňe onki müň däne şehidiň sogaby beriljek bolsa. Başy iş edip bermeli däl onda. Eneden dogma ýalak bolýar diýipdir o-da. Ahadyslarda bar. Ýagny geçenki hepdede şu geçen juma güni men Sahih Buharydan ders beremde, şonda-da Resulullah aleyhisselam näme diýýär? Her kimiki Gadyr gijäni imanen we ihtisaben diýipdir. Ýagny imanyň ýüzünden, sogap hantama bolmak ýüzünden Gadyr gijede ybadat etse diýipdir. Şoň awal näme günäden bolsa geçiljek diýip aýtýar-da. Şu haýsy bir günäň hakynda diýýär? Sagyra günäň hakynda diýýär. Ýöne bu ahun aga edip aýtşy bijirede. Eneden dogma bolýar diýip ýene bir ahymy talyp haram iýen bolsun, aýal doganyň hakyny iýen bolsun, enesiniň hakyny iýen bolsun, hemsaýasyny ezet beren bolsun, hakkyndas muň boýnuna bolsun, her bir zat şu suratynda bar ahymy mutlak suratynda aýdyp goýbermekligi musulman dogan bu bir gaty bir ýalňyş. Ondan soramda 80 güne çenli günä ýazyljak diýýär. Hop, onda näme? Şeýle bar ahym bir gije şu 12 rekat namaz okaýarkan onda arak içse, tirýek çekse, nauzubilla zyna etse, ogurlyk etse, her näme etse edibermeli, millete şu bolup düşüner. Ýani şuň ýalak kepleň bärden bejerligi şondan da belli. Düşünip bilýärmi? Eneden dogma bolýaň palan ybadat etseň diýip gelýän hadyslar bar. Seýh hadyslar bar. Näme hakynda? Günah sagyraň hakynda. Kebire günalara hetmin toba etmeklik gerek eken. Ine hem şu men sol tarapymda duran kitap şi şerhi şerhi Seýh Buhary Hanefi mezhep boýunça ýaňky Allama Nurulhak Muhaddis Dehlewi rahmetullah şuny ýazypdyr. Şuň öz awalky jildinde şu gürrüňi açyklap aýtýar. Ki diýýär palan purum ybadat edeňde eneden dogma bolýaň haýsy günäniň hakynda? Sagyra günäniň hakynda diýýär musulman dogan. Onsoň şu taýdan aýtjak bolýan, derkul şunýalak bärden bejerilen namazlary özüňiz zähmet oklap, bihut barahym kösenip bermäň musulman dogan. Bäş wagt namaz jamata gaýym bolaýly. Nefl okyjakmyň, dähet kylandan soňram, emmanyň gurymaka iki rekat nefil namaz oky. Tahiýýatul wudu. Nefl okyjakmyň, metjide baran wagtyň iki rekat näme oky? Tahiýýatul mesjid oky. Megeriňki nefil okymakda dogry däl wagty bolmasa. Nefil okyjakmyň? Metjitde ertir namazyndan soňram otur, gün dogup 20 daga geçýänçä, soňram iki rekat nefil namaz okydaň, bir hajj umraň sogaby sogaby bar diýdi pygamberimiz. Okyjakmyň şony oky. Ondan aňyrda bar han goşluk namaz bar, ony oky. Salatul awwabin agşam namazyndan soň 6 rekat ony oky. Okyjakmyň 8 rekat gije bir wagtynda turup täheccüd namaz bar, ony oky. Ol bir nefilleri oky ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunlar evet özi aýdypdyr. We şu nefil namazlary ki pygamber aýdypdyr, şuň hiç bir gaýsynda alhamdu sonra palan okymaly diýen gürrüň ýok. Külli nefil namazyň öz tertibi şeýle. Ki alhamdu sonra halanyň oky, Kul huwallah sen 15 oky, halanyň, 20 oky, halanyň, ýarym par oky, halanyň, bir par oky, halanyň. Başarýarmysyň Kur'an başdan ýazçy halanyň. Emma haýsy bir nefil namazy keş suratynda alhamdu sonra palança kul huwallah palança inna enzelna diýip aýtsa-da, Bil şo musulman dogan bärden bejerilen namaz olarda sogap ýok belki bir gaty bir günäkärçilik bar. Allah temizlegimize towfyk bersin.